ber balam. Mydam okalap ýörsüň-ä. Bu çagam-a irden hiç zat iýmändir. Iýdiňmi balam? Süýtjagazyňy içdiňmi? Hawa ene içdim. Hä, okula balam, okula. Döneýin-ä size döneýin. Essalowmaleýkim. Waleýkim essalam. Barmaňda. Bar bol. Sähet. Jäjiňe bereket. Ähä, sag bol. Salowmaleýkim. Älik salam. Tüweleme. Amanmyň, aman Gowumy sagmyň. ýagdaýlaň Oraznabat eje? Tüweleme agtyjyklaryň daşyň üşüse iýip otyrmyň? Tüweleme, tüweleme. Sähet, gowumy onsoň? Gowy, gowy. Sähet jan, şu arpa kändir. Gerek bolsa Ýok, ýok, aýdaýyň. gandym, sag bol. Özümizde-de kän. Gerek däl. Goýunlar näme? Essalawmaleýkim Oraznabat eje. Älik salam. Oraznabat eje. Ha. Biz-ä töwella geldik. Ötünç sorap geldik. Hem sowgatly geldik Oraznabat eje. Nirä salmaly bulary? Agylly ýer barmyka oglum? Aý ýer-ä bardyr welin. Oraznabat eje neme? Onsoňam neme bir toý sähedinem bir belläýsek diýip geldik-dä. Toý sähedini almaga geldik-dä. Dürjan, men ýatagy görkeläýin. Neme? Sähet. Hä? Derrew ýatagy görkezsene. Bolýa. Aşagy ýataga salaý, ýataga salyň. Ýör, ýör, ýör. Gelneje. Baryň balalarym. Şu ynanaý, biz töwella geldik. Baryň. Hojadan çykjak zat däl ol. Hawa, o çagany oýnapdyrlar, menem eşitdim. Dört sany kel tokly getiren bolup, sähedem soran bolup durlar gyz. Toba daş etsin, biz-ä bular ýaly zat görüp eşiden Ýok, biz däldiris. goýunlary sowgat diýip äkeldik, Dürli gelneje. Oraznabat eje, ynanaýyň, Oraznabat eje hojadan çykjak zat däbi. Hemmesini guba günäkär, guba. Sähet! Bilýän-leý, bilýän, belet. Çarma moduň ogly hemmesini bulaşdyryp aýlanyp ýör. Belet-leý, bilýän o zatlary men. Ýuwaş bol diýdim men saňa. Neme, eje, bi däp-dessur diýibem-ä bir zat bardyr. Aý, nätdiň-aý Sähet muny? Aşyr aga ikimiz ötünç Men soramana razy geldik-dä. däldigimi aýt olara. Bolýa. Salowmaleýkim. Amanmyň, aman sagmyň. Eje, dürleme bu zatlara kän razy-ýa Dursun aşagy, ýaňy başlady. Çözmän gitmeli-le muny. Goja diýdi. Çözeli-le indi muny. Näme diýdi? Bulam bolup durşun göreňok. Bolýa-laý. Bolýa aşagy, garaş, garaş. Hany siz arpaňyz bilen boluberiň. Galan zady özüm çözerin. Oraznabat eje, göni gelen keýigiň iki gözünden başga aýby ýok diýipdirler. Ine Aşyr bilen ötünç soramana geldik. Hemem dogrymyzy aýdaýaly. Toýuň sähedini almana geldik. Nesip etse gyşdan öňräk bir toý etmek arzuwymyz bar. Gandym jan. Nesibe gaýyp, nika gaýyp diýipdirler. Hany entek bir ýaşlar duşuşsynlar, gürleşsinler, maslahat etsinler. Näme toýuň sähedem şolara bagly bordy. Dogry, dogry Oraznabat eje, dogry. Getiren maljagazlygyňyzam äkidäýiň. Ýok Oraznabat eje, maly äkitmek üçin äkelmedik-ä. Size sowgat diýip äkeldik-ä. Sowgat, sowgat, hawa, hawa. Malymyz kän Oraznabat eje. Siz toýa razyçylyk berseňiz bolýa. Gaty begendirdiňiz. Tamamyzam şeýledi Oraznabat eje. Bolar, bolar. Bolýa, sag boluň, sag oturyň. Oraznabat eje, sag boluň onda, sag oturyň. Sag boluň, sag boluň. Ýoluňyz ak bolsun. Bolýa, taňryýalkasyn. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Hoja armaňda. Tüweleme mekgäni azaldypsyňyz. Hawa. Hoja. Gudalar-a gaty görüpdir. Gaty öýkeläpdir bizden. Töwellamyzam zordan aldylar. Utanmadyň nätdiň-ow sen? Utanmadyň nätdiň? Kelläň ýerindemi how seň kelläň ýerindemi? Aşyr aga. Hä? Giňräk bol. Näme Aşyr aga? Giňräk bol Aşyr aga. Seňki näme? Näme edip ýördüň how sen? Bilýäňmi sen näme edip ýördüň? Akylyň ýerindemi seň? Bula bir öýlenilmän ýören bir ýaşy geçen göle. Oýun etdim-ä Aşyr aga. Heý şeýle de bir oýun edilermi? Ýa şuň öýlenjek bolýanyna görülmezçilik edýäňmi? Ýo, ýo, onýaly däl, Aşyr aga. O nähili onýaly däl? Onda edip ýören zadyň näme seň? Kelläň nirde how seň? Köşeş Aşyr aga, köşeş. Näme köşeş? Sen inim traktoryň bilen bol sen, bar. Bor, bolýa. Traktoryň bilen bol. Traktoryň ýanyna bar. Hoja. Gürrüňini edýärler how sen, gürrüňini edýärler. Hakyt öýüne baraýypdyr gyzyň diýip. Kelläň nirde hoja, kelläň nirde how? Biz töwella bardyk. Gandym bilen. Oraznabat ejelere. Töwella geldik. Ötünç soraýas. Bagyşla bizi diýsek, hiç kim ýüzümize seredenok. Gelni, ogly beýlesine bakyp dur. Agtyjaklary bar-a, olaňam hersi şeýden bolup beýlesine bakyp dur. Masgara etdiň bizi, masgara etdiň. Uff, näme etjegimi bilemok. Diňle. Men saňa bir zat aýdaýyn. Gözüme seret. Göni gözüme seret. Aramyzda galsyn hiç kim bilmeli däl. Ýaňky dostuň bar-a, o dagy düýbünden bilmeli däl hiç zat. Boldy aýtman men oňa. Aýtma. Diňle. Oraz Namaz eje şeý diýdi. Ýaşlar görüşsünler, gürleşsinler diýdi. Düşnüklimi? Düşnükli. Indi sen akyllyja bolýaň-da, gürleşýäň. Maslahat edýäň. Hoşamaýlyk bilen, sypaýyçylyk bilen. Toýuny haçan borka? Bir toý etsek haçan amat borka diýip soradyň-da ho ondan. Bolýa bolýa, haçan diýen men, şu gün diýen, ertir diýeýinmi? Gün diýen men oňa, çekinemok men ondan agam. Ýuwaşrak bol. Hem-de akyllyja bol. Bolýa bolýa. Akyllyja bol. Bol. Meň diýenimi et. Eger meň diýenimi etmeseň, men arada ýok. Agaň ýok. Sen-ä meni tanaňok, menem seni. Ine, ganymy örübersin seni. Bolýamy? Bolýa bolýa. Aşyr dede, iki tokga bedel teými öýe? Hä? Iki tokga bede. Muňa seret. Bede bede. Seret, seret muň diýýän zadyna. Ýene bir zat aýdýan. Gaýdyp Oraznabat ejeleň köçesinden geçäýmegin. Bolýa. Geçäýmegin, geçäýmegin bolýamy? Boldy boldy. Aý eltäý. Hoja. Duşa içjek bolsaň gowja geýnersiň-dä. Bolýa bolýa. Mekgäni orup, sowuk düşmäkä gün oty geçersiňiz-dä. Bolýa oglanlar, gaýrat ediň. Bolýa sag boluň. Wa! How! Bärik gel-eý! Adamlaň söýgüsiniň arasynda gara tiken bolma bolýamy? Bolýa. Gördüň dämi bolan zatlary? Agam meň ýüzüme gelip nämeler diýip dur-ow, men nämeler eşidip durun? Bu meň durmuşym-ow, bu biriniň ykbalymy? Menem durmuş gurmaly menem. Men seni gowy görýän-ow, goja. Eliňden dür dökülýär-ä. Agam diýdiň-aý, duş diýdi şo gyz bilen. Men şo gyz bilen duşmaly-la, ýöne gürlämok bir ýerde. Bor, Aý bolýa. bir ynamdarrak adam bolsa aýdaý. Goja. How. Duşuşyga näme geýsem kämaý? Hä, çal kostýumyň bar-a. Şo saňa gowy gelişýär-ä. Çalymmy? Hawa. Şo bir Şony hili ýeňňe ýüzüm ýaýsana. açýar o. Hawa. Men şo gyz bilen bir duşuşsam gürleşsem boldy. Hemme zady çöp döwlen ýaly edýän men. Ýör, traktora baraýly. Ýör onda. Salam bak. Salam gowumy? Gowumy ýagdaýlaryň? Işläp ýörmüň sag-aman? Şu köçemi? Şu köçeli çatyra ýetmänkäk. O, seredi ola, şolaň ýanyna bir tanyş biliş duşaýma. Kim duşdy-laý hoja? Näme, näme diýeýin? Aý, seýilgäh edeýli ýeňje. Diýä. Gitdim onda men. Bolýa. Salam. Salam. O däl eken-a o. Aý, men näbileýin? Aşyr dädem etimi ýerinde meň. O nirden bilsin-aý? Jigit eken-a o, aýtmasa bolýa-laý. Meň gezegim, meň gezegim. O näl seň gezegiň, meň gezegim. Pis geçdiň-ä. Aýyrsana, men etdim. Menem oýnaýyn naro. Pis geçdiň-ä. Eý, aýryl öňümden. Seň özüň aýryl öňümden. Nähili adam Eto, aýdan menem urup göräýin-dä. Şony ursaň bolýar dämi? Seret. Öwreniň-ä. Pis geçdi Maňa gezek Ýatdan beräýin. çykdy-da gowa. Sen şuňa Men Elden çykan. bir göç ýerden urýar. Dogrudyr, dogrudyr. Men irden dört-bäş sany aşykly gidýärdim. Aý, gaýdyşyn bir haltada gaýdyşyn. Men bilen aşyk oýnaşyp bilýän ýokdy. Gowşutmyrat, nähili-ow? Salowmaleýkim goja aga. Waleýkim. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Gowumy gowy? Toýa taýynlyk görýäňmi? Hawa, hawa, siziň toýuňyza taýynlyk görýän. Berekella inim. Tüweleme. Täze bolsun aýdymlar, Bolar, görýäňmi? bolar. Hökman. Nirä barýaň bu tarapa? Aý, menem şu taýda birini görüp. Hä, sen meň bazar boljak bolýaňmy? Nesibedir hoja aga. Nesip bolsa. Biz-ä ýöredik. Menem şeýle barýadym ol bärde bir uly ala köpek ýatyr hoja aga. Men-ä gorkup yzyma gaýdyberdim. Bar diýýä. Gorkduňmy? Aý, gaty haýbatly ol. Aý, goýsana, itdenem bir gorkanlarym. Ýör, ýör, ýör. Özüň geçirýän, ýör. Boldy, boldy onda. Aý, men-ä gorkýan-ow. Näme, itden-de bir gorkarlar. Aý, hoja aga bi. Wof! Ýüregi ýardy, aý. Seret. Aý indi gitdi. Durman indi öýüne baraýar. Beh, gaty gorkuzdyň-aý muny. Namart, namart, Näme boldy? Ýupa Hoja, näme boldy? Düýş görüpdir nä o? Düýş? Eýýäm şol karada ýatyp geçäýdiňmi? Günde görülen düýş. Tersine diýýäne şo çynmy? Näme düýş gördüň? Näme işiňe ýöne sorag berýäň, kän sorag berýäň? Baglar sanadyňmy? Hawa, sanadym. 300 sany setir bar. Her setirde-de 700 sany düýp bar. Hoja, nähili düýş gördüm diýdiň? Namarda syr berme, syr saklar diýip diýe, şony bilip goý. Ýo, onýaly däl, beýle däl. Namarda syr berme, syr saklar diýip, namart syryň iýip, aç goýar seni. Beh, ýa şeýlemi? Hawa, hawa. Hemme işlem ugruna bolsun, hemme zatlam geçsin, gözlegeniňem gözi çyksyn. Şeker! Şeker-ä! Ogulşeker! Birim müň bolsun dukanymam elmydama adamly bolsun. Söwdamam oňuna bolsun. Özüm aýlaýyn-da şu göz dil diýlen zadam gaty erbet. Ogulşeker! Hany getiräwer dükanyňa gerek zatlaryň sanawyny ber-ä. Ir günüm gije etmäýin-ä, derrew bir şähere gidip geleýin-ä, läläm, getir-ä. Şeker jan-a. Gyýw! Iň soňky kostýum çalar berip nirä barýaň sen? Toý eşigiň-ä bular geýmeli däl-ä sen muny. Başga zadym ýog-a-ow. O nähili zadyň ýok? Hemme zad-a saňa alyp berilýär. Maňa zat alanok-ow. Hemme zat saňa alynýar. Ine başda ejem maňa sene berdi. Ondan bile toýda geýer ýaly şu kostýumy berdi. Başga zat alynanok. Goýsana Aşyr, göz degýär-ä saňa, göz degýär-ä. Göz degmez ýar, men saňa bir hüzärlik ýakyp durna. Otur aşak, oturma, dik dur. Göz degeniň gözi çyksyn. Hüffet, hüffet, püfdi. Boldy, göz degeniň gözi çyksyn, ýör onda. Sen ýör onda öýe kostýum jalaryň üstünden zat geý. Bor onda, sen meň yzymdan ýöre, men öňden ýöräýin. Ýören agam. Al hojam. Getir agam. Al. Özüm alaryn. Hojam. Haw. Ine, şu howlyny seni gowy görersem arassaçylygyny men diňe saňa ynanýan. Boldy agam. Gül ýaly bolmalydyr hojam. Boldy agam. Berekella eşitjeňmi? Hojam. Haw. Ine sen bulary üçekden asyp Getir goýmaly. agam. Diýsiň ýaly ederin. Bolýa. Aý tüweleme tüweleme indi berekella berekella. Geliň. Salam älik. Geliberiň, geliň. Sag aýagyňyz bilen gel. Hawa gel. Şekerjan, gowumy, army-da? Bar boluň, armaň-da. Baýramçylyklaryňyz bilen. Işli geldiňmi, näme gerek, Hawa, aýdyber. işli geldim. A gyz, Haw. bizem baýadyk. Tüweleme, bolaýypdyr. Gyz agtyjagymyz boldy. Adyna? Adyna-da Baýramgül dakdyk. Adyna eýe bolsun. Hawa, şeýle bolsun. Baýramlaňňam gutly bolsun. Gelneje şu atyrlary görüp Waý, bolmazmyka? neme jan, günortan. Waý, dursaňyzlaň, dursaňyzlaň! Günortan baryp gaýdarsyňyz, iýersiňiz-dä. Ýoldaşyňa-da aýda gör, bolýamy? Ýene-de biri bardy, köçäň aňry ýüzünde, dursana entek, dursana! O köçäň burçundaky Aman şeker. Olara-da aýtsana. Men hiç zada ýetişemok. Dur entek, Aýnabat. Özüňem bargyn gyz, ýoldaşyň bilen bile bargyn. Ana, şul atyrdan birini. Dursana oglanlar, dursana! Bor aýdar goňşular. Bor, bor. Onda gaýrat etgin Şekerjan, saňa ynanýan men. Şuny sowgat bersek nähili Bolýa, bolar? sag bol. Sowgat üçin aljak bolýaňyz. Hawa, hawa, täze ýyla sowgat üçin. Alýaňyzmy, alaňyzok? Almajak bolsaňyz hälden bäri saklap durmaň-da. Bolýa, täze ýylyňyz bilen gutly bolsun. Durmaly däl-le almajak bolsaňyz. Be! Şeker salam älik. Gurgunmyňmy? Gurgunmyň? Sagamany ördüňizmi size? Gowumy ýagdaýlaň? Ýüzüň bir hili. Ýüzüň bir hili bolardy. Ir bilen Aýnabat geldi. Halys alaýdy gyz bir aýdan 80 gaýtala. Şeý diýsene. Günortan çöregi ýykgaýdyň ýanyňdäkinem alyp bar diýip. Bor bor diýenem ol halys alaýdy gyz. Ýöne öz aýdana tutduryp gidip otyr. Agy, şeker diýip okadym welin, tüweleme bu dükanyň ýöne gözümi gamaşdyryp barýar. Waý tüweleme. Bor ýaly Waý, men-ä dakjagam däldim-le gyz şony. Dakmaýyn diýende, agyz ýanymdaky goýanok dagy şu aşyr. Şu dükana Şekerjan diýip seň adyň ýazjak diýip. Şekerjan bir diýip dakma. Öz ejeň adyny ýazaý diýsem edenok dagy. Aý olam ejemiň ady Gynnabibi diýip bir hili kynrak görüp dur-da. Aý menem ondan yrazy bolmajagam boldum. Bor ýaly gyzdy. Şekerjan goýaýaly diýip. Aý borla Şekerjan bir diýme Şeker diý diýdim. Şeýle bir gowy görýär dagy. Agy. O bäşim çelpekler-ä bilýäň. Bilýäňmi? Düýn agşam şolar toý etdi. Näme toý? Gelin edindiler. Waý, agyz! O är-heleý bar-a, ýöne geleni-gideni görmän, surata düşüşip, başagaý o toý bilen. Hamala öz toýlary gidip duran ýaly. Bu ýaşmagynam ine bir şeýleräk edipdir-de. Essalawmaleýkim hoja kaka! Waleýkim essalam Sapbyjan inim! Aý berekella berekella! Geldiňmi sag-aman? Bular näme? Aý hoja kaka, nahar süýji bişirer ýaly gazan. Tüweleme tüweleme! Azar edilmeli arkaňda inim. Ine bulam süýjülik torty, täze ýyla. Süýjülik torty, tüweleme. Aý gowa! How! Bärik gel. Bardym. Hoja. Salowmaleýkim. Ine meň inim şi. Tapby. Tapby. Meh, ony sen özüň ýerleşdir. Bolýar. Özüň bilýäň-ä. Tapbyjan geläýdiň baý Hawa, sag-aman. hawa. Hoja kaka, ýörite Täze ýyly garşylaly diýip geldim seň bilen. Aý, berekella. Sag bolaý. Agaňy ýatlap gelipdiň Tapbyjan. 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 Gelen bolsaň, men seni häzir howly bilen tanyş etjek. Aý, etsem goýsamlam ma bir özüňem bir görüp bolýarmy? Ýör, men özüm saňa görkezeýin. Ýör, ýör, ýör. Ene, ene, şundan şeýle, inim, durşuna ýatak bolmaly. Ene, aý nesip bolsa. 30-40 sany goýun sokar ýaly ýatak. Hmm. Näme bolýar? 30 sany. Gatow, gatow. Ikinji gaty. Aňyrda iým bolýar. Çekýän nowajyga iým dökülýär. Olary iýýär, galdyryp goýýar. Eşitdiňmi? Berk galar. Ine bärde öküz. Beý, be! Aý näme? Ýetsek sany öküz, oňam ikinji gaty iým. Aý nätdiň-aý? Olaňam iými bula. Beh! Hawa. Negde tabi ýokary. Ikinji gatda çekýän iým dökülip duran nowasyna. Inim. Sen agam üýtgeşik adam hoja kaka. Hemme zada inim pikir etmeli. Ähli zadyň başynda pikir ýatyr. Soň herekete girmeli. Şu iki gat bolmaly-da, gowy jaý bolmaly. Hoja kaka, Geçen sapar aýdaňda üç gat dämi bi? Näme ol? Ýatakmy? Ýataklar. Ha, aý gaty beýik bolýar. Aý bir hiller goýulur ýokarda bolsa. Aý ol iki gat edäýin. Sag ol, şoma bar diýdim geçen sapar. Aý ol sesini alamok. Ýa sen kän sorag berýäň indi. Özüňem kyn sorag berýäň. Eşiň şaş derrew. Gowak ýana bar. Bileje o mellege seretseň. Bar bar ýerleri depiş näme dursuň? Sen näme ýygnaga geldiň bäri? Beh, diňe sorag berýän ekeni. Haý, gozan! How! Seretgin şu mallara garalara eşidýäňmi? Bolýa, bolýa. Ýere-de seret. Tapby! Tapby janyňam bar, eline pil ber. Gel bäk, bäk. Köpräk işe şony. Kel sorag berýär şol. Haýran galaýyn muny walla. Gel. Özüň ýaly däl bu. Toýa çenli depip dyneli, bolýamy? Gel, şu ýerden başlabereli. Hany, sowat üçin bolýamy? Aý, iki sanjak towuk. Iki sanyny alaýdym. Hawa, aý birini palowa. Aý, beýlekini hem gapdalçyny gyzylja diýip gowuryp çykaýarys. Iýip, iýip hezil eder-aý tapypsan. Wah, ýöne garaşy däde. Elil towuk bolsa, has şirinje tagamly bolýar daşy. Şu gul ketekde ýokmy ketekde? Ketekde bir wagt ýygnan horazyň ýokmy? Ýok, meň-ä horazym, oň ýaly horazym ýok. Ýekeje horazym bar. Ýekeje horaz? Onam ýekeje diýmedi-de. Aýtjak, ha, Aşyr däde, men şony aýtjak. Tapyjana. Seň üçin Aşyr däde berdi diýip aýdaryn. Aý, ol bütin oba gürrüň berer ol. Aýtjakmy? Sen sakla şony. Men derrew kite girip çykaýyn Aşyr däde. Men horaz alýançam, sen derrew bulary, gök, sök, hemme zatlary üýşürip çyk goýaý. Bolýamy? Begener-aý. Bolýamy Aşyr däde? Gelnejem geläýmesin-ow. Gelnejem gowy welin. Gelnejemiň gepi köp-laý. Gelmäkä bar, derrew aýryşdyr. Bolsana durmasana. Aňňalyp durmasana, dogamyzy çykarsana men ýaly. We. Näme? Goja. Hawa agam. Nesip bolsa. Gelin alyjy bilen bärden tirkeşip gider. Bolýa bor. Bor agam nesip bolsa. Ondan bärden tirkeşip çykyp bardyk. Oradan gelin. Weý. Näme? Hala ol. Sazan olar. Wiý. Gowşut. Derrew Gowşuda jaň et. Sazandalar bilen geldir. Men gözümde geçireýin-le olary. Näme aýtjak olar, näme aýdym aýtjak? Häzir düzetjek. Şadyýança bolmaly-la. Häzir jaň etjek. O jaň şu zatdan maňa aýtdyrýaň da. Alýo. Gowşut. Kimiň gözi aýal? Kimiň gözi bolar öýtýän? Aýnabadyň gözi ana. Ana şu gapdaldaky jip maşynmy şu? Jipmi şu? Aman bibiň gözi. Goňşularmy? Zöhräň gözem bar. Güläleň gözi. Läläň gözem bar bu ýerde. Läläň gözem bar. Saňa göz degipdir. Geý mindi şo kostumyňy. Geýäýme gaýdyp. Bolýa ho. Saňa göz degýär diýen ony hiç men diňläňok-da. Göz degýär. Şekerjan bolýa däl. Bolýa demok. Şundanam göz degmez ýaly üç gezek owurtla. Aý, çaý içip otyryn ho men. Owurtla. Bir gezek içäýin. Üç gezek iç. Owurtla. Üç gezek yrym üçin. Üç gezek nämä gargaý? Göz degeniň gözi çyksyn. Aknur joramdan dagy şeýle zada garaşamokdym. Aýdym sazyň sesi barmy gyz? Aşyr. Bu näme hojalygyň işiňde toý bolýarmy gyz? Men-ä bilemok. Bir şagal meslik etýär bu iniň hoja. Aýtmadym ýa. Aý men-ä bilemok. O nähili aýdanok? Başga wagta Aşyr däde, Aşyr däde diýen bolup. O nähili saňa aýtman toý edip ýör o? Sen agasaň, sen agasa. O seň rugsadyň bolmasa toý edip bilmeli däl-ä, o milt edip bilmeli däl-ä, Aşyr. Ha gel bärik. Gel bäri gel. Gazan atarylypdyr. On iki sany oglanam bar. Aýdym-sazam barmy? Hoja tans edip ýörmi? O tentege seri tentege. Kim? O hoja tans edip ýörmi? O bu duşuşyga gitmeli-ä ol. Duşmaly-ä ol. Nämäň duşuşygyna? Duşuşyk diýdim şu wagt. Hawa duşuşyk diýdim. Neme, hoja pälwan-a? Hawa pälwan. Indi göreş bar-da. Hawa, hawa. Ondan şol göreşjek pälwan bilen. Hä. Maslahat edip duşmaly-da şoň bilen. Hawa, hawa, hawa. Gowy edip alladyň, ynandym daşyr men şu wagt. Sen Alla bileňoga, Alla bileňoga sen. Han meň gözüme seret-de dogryňy aýt han näme boldy? Aýda. Şekerjan, neme-laý, Hä. hoja bar-a. Hawa. Şäherde ol gyz bar-a. Hawa. Oraz Nabadyjaň agtygy. Hawa, hawa, hawa. Ana şoň bilen duşmaly-da şäherde bar bolan şol. Hä. Olaň duşýanyny men bilemok. Şeýlemi? Hemme zat senden turýan eken Aşyr. O nähili seň iniň birle duşýa-da men ony bilmeli-dä. Gelnejesi bilmeli däl-ä. Hemme zat senden turýa. Näme diýsene? Sen meni şeýdip aldap ýörseň, başyňam aýlanar, ýüregiňem bular, işdäňem bolmaz, üstesine boýuňam ösmez. Şekerjan, saňa aýtsam bar-a, sen. Ýadymda-laý ol. Häzir çörek iýip, göni gidýän men. Sagat näçe şu wagt? Bir çaýdym içýän, häzir gidýän men. Hiç işleňok häzir. Oglanlarym dagyt derrew. Boldy, boldy, bular gaýdybersin, hä? Taýynlyk görmeli. Boldy, boldy, Aşyr däde. Boldy, boldy. Dagaňdy, derrew. Boldy, boldy, gaýdýar bular. Bol, dagaňdy. Oglanlar gaýdyberiň-ä. Oglanlar, sag boluň, tüweleme. Aý, Aşyr dädem geldi-laý. Aý, ýaman gyssagly iş çykypdyr. Gowşan, oglanlar bilen taýynlyk görüber. Gördüm. Ömürleri uzak bolsun oglanlaň. Bir toýy bir sagam alsa goýduň. Hawa, Aşyr dädem diýdi-laý bir azajyk dynç alaýyň diýýär-dä. Häzir bir çörek iýiň, bolýarmy? Ondan soň maslahatlaşarys-da, Gowşutjan. Berekella. Çal meniň. Indi bolsa, indi bolsa, indi bolsa, indi bolsa, indi bolsa, indi bolsa, toýumyzyň baş baýragy körpe köşekül düýe. Hany geliň hany, Berdi kaka, dogry dälmi şol? Gaty dogry aýdýaň, baş baýrak köşek güllüge berilýändir. Hany geliň oglanlar, geliň hany. Haw, geliň, haw, geliň. Geliň. Ha? Baý, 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 baýow, baýow. Haý, halaýyk eşitdim, eşitmedim diýmäň, how! Arçaly obaň pälwany! Hiç haçan arkasy ýere degmedik pälwan, toýlaň uly pälwany Hoja pälwan göreşjek diýýär-ha! Geliň adamlar geliň kim taý çykýar hany geliň adamlar çekinmäň hany geliň oglanlar geliň hany hany geýindiriň oglanlar ha geýindiriň hany guşagyny daň hany hoja taý ýokmy how geliň hany hany çykyň oglanlar çyksaňyzlar how gel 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 aý gel gel how gel we how geliň oglanlar geliň hoja taý ýokmy geliň aý tüweleme ha hany hany haý berekella ha Geýindiriň. Geýindiriň hany. Aý, tüweleme. Toý edip öňünden çykarýaýyn il adamlar. Berekella, ömrüňiz bolsun. Geldi kaka! Gurbanmyratjan, dostum. Sapar Durtjan, inim. Sag boluň. Gaty begenjimiň çägi ýokdur. Nesip bolsa men toýum sowular-a. Ertesi men siziň ugruňyza çykýan. Bolýar. Daňdan iýen men siziň ugruňyza çykýan. Nesip Eşitdiňizmi? bolsa. Nesip bolsa. Meň toýumda durmak diýen zat ýok oglanlar. Boldy, boldy. Toýa çenli howla seredýän. Bor. Eşeň arassaçylygyna hemme zadyna. Bolýar. Özüňiz, özüňiz taýynlyk görüberiň özüňiz. Näme gerek agam? Salowmaleýkim. Agamjan geliň geçiň. Geliň geçiň. Siz iýdiňizmi? Iýjekmisiňiz? Çörekmi? Ýöne size durmak bolanok. Durmak diýen zat kiňize bolýan däldir. Beýleki adamlar durar, oturar, aýdym diňlär size bolýan däldir. Diňe ylgap gelmeli, duraňyzda-da. Aýak üstünde durkaňyzam şeýdip durmaly. Salowmaleýkim, gowumy ýagdaýlaryňyz? Diňe hyzmatda boluň, bolýamy? Bar. Menem onda gelnejeňiziň ýanyna gideýin. Salam Gülşirin. Garaşdyraýdymmy? Bir hili Gülşirin ýadyma düşýär, ol elim gaýa derläberýär. Gaty tolgunýan-da. Gowumy? Hawa. Menä gitdim onda. Bolýa. Bolýa sagaman. Salam Gülşirin aýak çeke. Gülşirin garaşaýsana. Salam Gülşirin. Gülşirin sag bol Gülşirin. Edil özi bolýa gaý. Edil özi bolýa gaý. Gülşirin ýazmaşýar. Elim derläp barýar. Tolgunýanam menä. Guramrak. Anamyrat aga ötýäň. Sakal aga-da ýeri sürüp berenim üçin tokly berjek diýipdi. Alyp gaýt. Aý waý waý. Näme bolýar? Näme bolýar saňa? Seret baryňa diýen. Sapardurdy. Meň gaharym gelse beletdiň sen. O iýenje çybyjaklyň ýadyňa düşýärmi? Ýapda suwa düşme diýemde, düşeňde iýenje çybyjaklyň ýadyňa düşýärmi? Gurbanmyrat. Näme bolýar o saňa? Sen meň geljekki garyndaşlar bilenem sögüşdirip alansyň sen. Sen o tas toýumy bulapdyň. Toý bolmaz ýaly edipdiň sen. Oýun eden bolup. Bir gezek aldardyň meni, bir gezek aldardyň. Görem hazasyny iki gezek, ikinji gezek aldyrýan näder bilip goý şony. Ýene bir gezek. Çaýlyja, eýzijik. Meň adymy ökünäýseňiz, menden gaty görmäň. Temmijiňizi alarsyňyz bolýa menden. Gowja temmi bererin men size. Men-ow bulary öýereýin diýip ýör. Tamany ödäňzog-a. Ikiňizem tamany ödäňzok. Işiňiz bilen boluň. Be. Diňleýä, diňleýä. Gurbanmyrat jan. Ha. Düýn bäri gaýtmakam. Näme? Atam jaýynyň şöne çykdym. Onsoň? Çyksam, bir çüňkde sandyjak bar eken-ä, köneje. Içini açyp görsem, atlaň köne şaý-sepleri bar. Bir seretsem, köne depderçe bar eken çüňkünde. Gum basyp gidipdir. Açyp görsem, sanawaçdan doly. Okap görsem, birmiş, ikimiş, bir kişmiş barmyş, bir kişmiş ýokmuş. Aý, men-ä nämedigine düşünmedim. Düşüp gördüm. Aşakda üsti-başym kakyp durkam, ejem gygyrýar-a. Sapardurdy jan, oglum, nahar bişdi, gel diýýär-ä. Meni görenok-a. Ýaňky sanawaç. Asyl göze görünmeýän edýär eken-ä. Ondan öňden gorky uradymyş. Täzeden ylgap çykdym üçege. Çykyp, ýaňky sanawajyň yzyny okadym-a. Bir gara ala garga atlary bardyr ýorga diýip, diýip aşak düşdüm welin, ejem meni görüp dur-a. Oglum, nirä gitdiň? Seň naharyň sowap diýip dur-a. Beý, be, be! Hawa, hawa, Men hawa. bedräni typ bereýin saňa. Ber, Senem hurmalary hurmany ber. ýak. Eý, Toýy bir goja sagaman kakam toýy, sowaýly, sagaman menem sowaly. örjek, senem örjek diýdi. Hawa, hawa, hawa. Özi. Sowaly. Hawa, nesip bolsa. Goja kakamyň gaharyny getirmäli. Ýo, ýo. Gaharyny getirseň gördüň-ä, Mhm. çüýkledi diýip dur-a. Öň urýardymaý dogrudanam? Hawa, hawa, hawa. Hä. Gaty çüýkleýär. Beh. Gurbanmyrat Hä? jan, toý sowaly. Diňe ylgamaly diýýär-ä. Ylgamaly. Myhmanlar bilenem ylgap Nätjek? gitmeli-dä hemme Hawa, zady, bilýäňmi? gahar dökülip gider-dä Howalaý. adam. Howalaý. Dogrumy? Muňa zat düşündirip bolanok. Bir aýakda, bir aýakda Aý, durmaly ýöne özem. Gurbanmyrat Hawa. jan, agam, Mhm. gaharjaň adam. Nesip bolsa. Ewaý. He, sen ýapdyňmy? Ýok, men ýanyňda durna. Gorky uradymlaý. Ewaý. Näme boldy? Sen ýapdyň gerem şu maşyny? Ýok, men ýapamok, ýanyňda durna. O näçe urýaň meni şu mat? Ýok, men uramok-a. Ewaý. Ýeňsäme degdä. Men uramok. Näme boldy? Nähili? Uramok diýip aýtdym-a, uramlatsan. Men uramok. Eý! Eý, göle, eý! Näme işýäň? Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Näme kileşip durdyň ikiňiz? Näme işýäňiz? Han göteriň ikiňem. Näme? Görýäň meni? Hawa görýän. Görmän näme bolup dur? Eý, göle! Sagat näçe ýetişýäňmi sen şähere? Hä? Hä, hawa, hawa. Näme ol oglan-oglanjyklar oýnap ýörsüň-ow? Boldy, boldy. Bular nahar bişiren bolýar bulara. Sazanda getiren bolýaň. Bular seni goýnap ýör. Boldy, boldy. Çaltrak bol, ýetişýäňmi sen şähere? Ýör, bol. Bol. Gum bagty. Armaňda. Bar bol. Gowumy özüňem? Näme işläp ýörsüň? Aý menem şu tak Garajagany görmäne geldim. Hä, bolýa, bar öýdýän şu wagt ýerinde. Bolýa, bolýa, sag-aman işläň. Bolýa. Ogulbeg-eý, Ogulbeg-ow, Dünýäniň göwheri kän Ogulbeg. Salowmaleýkim Garaja aga. Waleýkim essalam, waleýkim. Gel hany gel. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Şükür. Almaň işine. Bar boluň, bar boluň. Geç otur. Obaň ugradymy sen? Hawa, hawa. Häý, tüweleme. Hoja ugratdy. Özem köp salam aýtdy size. Haý hoja? O siziň traktor sürýän bar-a. Hä, bu Aşyryň inisi. Hawa. Hä, aý, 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 o zor oglandyr o. Arada men oňa bir otuň alyp ber diýip haýyş etdim. Ondan, aý, men pikir etdim bir, bir, bir hepde dagy iş edinermikä diýsem, ýöne bir salkyndan sähel gowrak wagtda alyp çykaýdy ony. Äý, gögerip dykan ýaly itdi. Äý, zor oglandyr. Näme hyzmat diýdi. Hoja aga Garajagaň ýanyna barsaňyz bitirip berer diýdi. Geläýdim men-ä. Bir haýyşymyz bar-da. Näme haýyş etdi onda ol? Äý, bir bäş litr ýalyrak gaýmak gerek-le Garaja aga. Näh, senem-äý. Bäş litr üçin şeýdip çekinip, ýygrylyp, utanyp otyrmyň? Äý, how, menem näbileýin, hoja ugratdy diýip beýdip ýygrylyp otursaň, tutuş fermany soraýarmykaň öýdüpdirin-ä. Ýa, men saňa bäş litr däl, bir gutyny ýazyp bererin-ä. Bir guty gaýmak. Häzir soň onnoň sagym bölümine baraňsoň şuny guýup bererler. Onuň gabyny onnoň ýuwupjyk getiräýersiň-dä, bolýamy? Bolýa, bolýa. Bor Garaja aga, sag boluň. Bolýa. Aý, inim, sen Hojada aýt, Hojaň ähli toýunyň agy gatygy mendendir. Bolýa, bolýa Garaja. Sag boluň, hökman aýdaryn. Bolýa, bolýa. Bolýa, sag aman işläň. Bolýa. Heý, bäş litr diýip. Heý, meniň, heý, Ogulbeg-eý, Ogulbeg-ow, dünýäniň göwheri kän Ogulbeg. Garaşdyran bolýa ho. Kim sen özüňe garaşdyran bol. Men häzir güne çenli beýdip garaşan ýerim ýok. Ýene 3-4 sagat garaşýan orada gör gaýdýan men. Garawul bardyr da, şoň bilen gaýdaryn menä gözi. Men oňa garaşyp näme o men? Gara saçyň örüm-örüm. Garaşdyrmak boldy kärim. Tapaýmaýyn başga birini indi maňa garaş diýme. Bolmawur beýle betpäl. Men bir adam, meni söýjek gyzlar gyt däl, indi maňa garaş diýme. Emma ýene seni söýýän. Seň ugrunda ýanyp köýýän. Gaharymam ýatdy eýýäm. Garaş diýseň garaşaryn, bagtym üçin göreşerin. Öýkeletseň öýkeledäý, ilki özüm ýaraşaryn. Dogry dowally Gülşirin. A gyz nätdi gyz bul oglan? Özä sowukda çagyran bolup, indem gelenok. Özüne kimdirin öýtýä diýsene. Maňa garaşdyran bolup. Wah, özümden boldy-da. Yzymda men-men diýen ýigitler ýanyp-bişip köýüp ýörkä, oňa köýki, muňa gaýky diýen bolup. Indem garaşda dur hoja. Indem hoja garaşyp duran bolaýdym-la gyz. Baram jigim bagtydan boldy-da, gowy ýigit, gowy ýigit diýen bolup. Wiý, näme diýip durun-a men? A birden ýolda bir zat bolan bolsa näme? Geläýmezmikä? Gülşirin men men men. Men hojany tanamadyňmy? Aý oglan, nähili adam sen? Özüň-ä sowukda çagyran bolýaň. Menem bar işimi taşlap gelýän. Özüňem geliň. Wah, bagyşla Gülşirin jan. Menem uly arçaň ýanynda garaşyp durdum-da. Waý, men saňa aýtdym-a, uly arçaň ýanynda görene göz bolup durmaly. Men saňa bärde garaşjak diýdim-ä. Wah, huşum ugradyň. Bak, bagyşla meni Gülşirin jan. Indikide men hiç haçan gaýtalamaryn. Me, saňa getirdim şu güli. Şu arman sen bolaýýaň-da. Ýogsam bir eýýäm giderdim. Sag bol Gülşirin, sag bol. Taňry ýalkasyn Gülşirin jan, sag bol, sag bol, sag bol. Sag bol, sag bol diýip. Hany indi men Aýaz babasyz galdym. Aýaz baba nämä gerek? Aý oglan, biz her ýyl Täze ýyl agşamyny uly dabara bilen geçirýäs. Enemem her haýsymyza bir ýumuş tabşyrýar. Ine geçen ýyl gyzjygym garpamyk boldy. Ine bu ýylam men garpamyk bolmaly. Kim garpamyk bolsa Aýaz babany özi tapmaly. Hany indi teatrlarda-da bir Aýaz baba-da galan däldir. Gülşirinjan, tapdyň sen Aýaz babany. Hany? Ine men Aýaz baba. Aý oglan. Sendenem bir Aýaz baba bormy? Özüňi aýnada bir gördüňmi? Näme dakgan bu dakgan sen Aýaz babasyň-da. Özüň gül ýaly edýäň şony. Aýaz babany özi belkýär. Tortam gerek-ä. Tort bilen barsa bolýarmy şu Aýaz baba? Hawa. Gülşirinjan, bir mesele bar-da. Näme? Ine, agam bar-a, agam. Şu toýumyzyň sähedi bar-a. Şu agam bar-a, belli-belli etdim, haryt haýallatdym. Özüme galsam, men-ä howlugamok-laý. Waý, agaň barsyn-da onda. Boldy, men aýdýan agama. Agam barar. Ýöne bar-a, köplük bolup barmasynlar bolýamy? Diňe agaň özi bar. Boldy, boldy. Ýeke özi barýar. Aý, ýöne bar-a, Gülşirin. Waý, indi näme? Indi diýýän-ä, nesip bolsa biziň toýumyz bolar-a. Indi nesip bolsa toý etsek diýýän-dä. Şonda eşigimiz bar-a, penjegimizi ikimiz meňzeş geýinýäs. Ýa bir girki sazlaşmalydyr-da, Gülşirin jan. Diýjek bolýan zadym bar-a, eşik saýlap bilmändirler diýmesinler diýýän-dä. Bile gidip saýlaýyn-da şu eşikleri. Aý, men görmesem, zat etmesem, nädip saýlaýyn? Gideli göreýli, häzir göreýli. Aý, men-ä utanýanam. Aý, utanyp göräý sen. Ýör gideli. Ýör Gülşirin. Bolýar. Saýlaýly. Penjegim gara oglan, Bäriňe gara oglan, Bir bäriňe bakmasaň, Ýüregim ýara oglan. Gyzyl geýen ot bolar, Sary geýen ýat bolar. Geýseň mawy keteni, Meniň göwnüm şat, şat bolar. Saňa, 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 Güllerim saňa. Gürs-gürs, tat-tat, ýürek. Urgusy saňa, saňa. Ýene, ýene, ýene garaýan maňa. Diňe saňa, diňe ýüregim saňa. Çyndan söýen ýalňyşmaz. Toý tutaly ikimiz. Ýyllar bize gara gara garaşmaz. Tahýa dikdim keşdeläp, Ýüpegin ilden diläp, Günde-günde görjekdim, Gelmediň-le hepdeläp. Söýgi köňülleň nagşy, Ak zat aňyňa ýagşy. Toý lybasy ak bolsa, Bolar ol örän ýagşy. Saňa, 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 Güllerim saňa. Sözüm diňe saňa, Penjigiň gara, gara. Diňe, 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 Diňe sen, diňe. Bile, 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 Gideli bile, bile. Şeker gelinje. Şeker gelinje. Aşyr däde. Aşyr däde. Aşyr däde. Horoz diýip berene towuk eken-ä getirdim ony yzyna. Bärde men bärde hoja geläý bärik. Hä, bärde baý sen. Alma-da. Bar bol özüňe barmy? Bu, hä? Horoz diýip berene towuk eken-ä. Weý, men günäkär däl oňa. Özüň saýlamadyň ketege girip. Özem şu tohum towukdyr özem, hä. Horoza meňzeş görüp, özüň alaýsyň-da, men günäkär däl oňa, hoja. Gelen bolsaň bolýa-laý. Haý, syryny haý sen aşyr däde. Ýo, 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 hoja, beý, beý diýme, beý diýme, hoja, hoja sen. Seň gamgyn keşbiň göz öňümden gitmedi-aý aşyr däde. Köşekli düýe berene döndüň-ä oň. O gyzyň ýanynda mazamam bolmady, men-ä näme gepleşenimem bilemok. Aladam sen bolduň-da. Ýok, gürleşdiň dämi onsoň? Gürleşdim, Aşyr däde, şuny bir goýmana bir ýer tapaýyn-da, men nirde goýmaly? Bar, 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 alan ýeriňe sal, ketege sal, bar. Bolýa, men häzir näme gürrüň ederimi gelip gürrüň bererin. Hoja! Aý, hoja! Hany gelsene çaltrak. Gel hany inim, gürrüň bersene, gel hany çaltrak. Näme gürleşdiň onsoň? Gürleşdim agam. Hawa, näme diýdiň? Gürrüň berer ýaly zat ýok, sen baryp sähet alaýmaly. O nähili sähet? Ýene men gitmeli sähet almaga. Aý, biz ýaşlar gitmeris-ä, Aşyr däde. Ýok, onda-da bir Biz bir surata düşmeli, özümize timar bermeli, eşik geýmeli, seýilgählere aýlanmaly. Doňdurma alyp bermeli, biziň işimiz ýetik-le. Hä, şeýlemi, şeýlemi. Bu, a ýaşululaň gelsin diýdimi? Barybermeli. Özem agaň ýüki özi gelsin diýdi. Şeýlemi? Wah, inim jan, tamam şeýle-dä senden. Oňarypsyň, aý, berekella, al eli, oňarypsyň, berekella. Tüýs, meň inim. Aladam, aladam kän. Ýöredim ony. Bolýa, bolýa inim. Tüweleme. Ine, ine. Gör, iş oňaryp, tüweleme, ýöreýşi bir ýigide degýär-ä. Aý, berekella, kellejigiň şeýden bolup. Ini diýip, şuňa diýäýseň. Taýýar boluň, häzir başlaýas. Häzir. Dürli jan, ejem çagyraýjy onda. Çagyr, çagyr. Çagyraýjy onda, bolýa. Taýýar boluň, häzir başlaýas. Eje jan, jan ejem, a gel-ä, çagajyklar garaşyp dur-a. Gel, gel hany, bardym gel, gel. balam, Hä, bardym ine. balam. Waý tüweleme, şulaň hemmesi biziňkilermi? Gel eje jan, gel, gel. Hany haýsy biri garpamyk? Baý baý tüweleme hemmesi gar pamyk eken-ä Hemmesi bulaň. gar pamyk. Neme, onda eje jan, Aýaz babany çagyraýlymy? Çagyralyň balam, Çagajyklar, çagyralyň. Aýaz babany çagyrýas. Başladyk! Salam çagalar! Berekella, berekella! Men daglardan, düzlerden, derýalardan, deňizlerden geçip siziň ýanyňyza geldim. Täze ýylyňyz gutly bolsun çagalar. Sag bol. Ýaman tanyşdyr. Siz Aýaz baba näme taýynladyňyz çagalar? Aý berekella, berekella. Böweljik, bar-da senem çagajyklaň ýanyna. Haý, gorkuzaýma çagalary. Ýok, ýok. Dur, dur, çagalary gorkuzaýma. Garny dokdur, ýolda ýaňy böwrek iýdi, dala iýdi, gorkmaň çagalar. Hä, onda Onda bolýar. Gorkmaň çagalar, gorkmaň. Hal onda maňa kim goşgy aýdyp berjek? Men, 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 men. Aý, berekella, berekella. Men. Hany gel gyzym. Täze ýylda akja gar gökden nur bolup ýagýar, owadan arçamyza jäjejikler dakylýar. El çalsyn berekella. Salowmaleýkim. Hä, älik salam. Geliň, geliň, geçiberiň. Bolýa. Geliň, geliň. Salowmaleýkim. Hä, älik salam. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sag boluň, Siziňkem Taňry ýalkasyn. Gutly bolsun. Düşümli, rysgally ýyl bolsun. Aýdyň. Bereketli ýyl bolsun. Aýdyňyz bolsun. Hä, bizem bir täze ýylyň öň ýanynda bir sähet almaga geldik-dä, bir sähet beräýseňiz diýip geldik-dä. Hany Dürjan bärik gel. Barýan enesi. Gel-aý gyzym, gel hany. Bulara sähet sorýa gyzym, nädeli? Razylyk beräýelim. Bolýa. Bolýa, bolýa. Özüňiz belläňde başlaberiň. Şeýlemi? Hawa. Aý taňry ýalkasyn. Sag boluň, sag boluň, taňry ýalkasyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Düşümli bolsun, rysgally ýyl bolsun, taňry ýalkasyn. Elif Sag bir boluň, sag boluň, goýber taňry dogan ýalkasyn. Aý kopardym-a. sähet, sag bol, sag bol, Aý, sähet. toý. Sag bol inim, sag bol, taňry ýalkasyn, taňry ýalkasyn. Sag boluň. Hany onda çagalar, Gar pamyk! Gar pamyk! Gar pamyk! Gar pamyk! Gar pamyk! Gar pamyjyk! Gel çagajyklara sowgat paýlaş maňa! Hany sen çagajyklara sowgat paýlaş maňa! Çagalar, indi men size goşgy aýdyp beräýinmi? Hawa! Eşdemok. Hawa! Aşgabatda ýagýar gar. Maryda-da ýagýar gar. Balkana-da ýagýar gar. Ahala-da ýagýar gar. Lebaba-da ýagýar gar. Daşoguzda doňýar gar. Mundanam bir goşgy barmy gyz, goşgy barmy? Hany ýaňy biri aýdym aýtjak diýdä. Men. Hany aýt gyzym. Ýetip geldi täze ýyl bezeg berip arçamyza Aýaz baba ak horjundan sowgat berdi barçamyza Aýaz baba ak horjundan sowgat berdi barçamyza Täze ýyl Täze ýyl gutly bolsun täze ýyl Garaşsyz diýarymda bagtly bolsun täze ýyl. Alo. Ýagşam bir goşgy okadym. Gülşirjan özüňmi? Şonuňdanam goşgy barmy? Men saňa diýdim-ä senden Gülşirjan, Aýaz baba. Gülşirjan bagyşla. Bir Häzir bar-a, seni eneme aýtjak. Geçen güne nazar aýlap, diňe öňe seredýäris. Watanymyzy taryp eýläp, şanly aýdym döredýäris. Watanymyzy taryp eýläp, şanly aýdym döredýäris. Bagtly bolsun Täze ýyl. Çagalar! Tutuň şol gara gargany! Özünem ütüň!